Asli talip döwrüne, talip okuyan döwrüne bätlisik aglan edilýär. Hem de şol bätlisikde birinji orny eýelýär. Ayhan Hajiýewiň matmuly Pragy şol portret eseri, ýagny şol desterhan stoluň öňünde goşky tetrlerini alham joşgun bilen ýazyp oturan pursadyny biz hemmämize mälimdir. Hem de şol obraz kanoniki şekillip aglan edildi. Indi häzirki görýän şu matmulynyň şekillerine hem şol Ayhan Hajiýewden düýbüni, urny şondan alýar. Ähli matmuly Pragynyň keşpi itlenlik bir heýkel bolsun. Gözel şäherimizde köp heýkeller ýerine getirilen matmuly Praga başlanan durly ölçekde, durly materiallar daşdan, bürünçden guýulan ýerine getirilen. Netip bolsa 300 ýyllyk doglagyny münasibetde 60 metrlik matmulynyň şu bütün Merkez Aziýada iň uly heýkeli ýerine getirilmeli, ýagny statuya monumental görnüşindäki 60 metr beýiklikde Aşgabatyň günorta etegine, günorta bölegine köpetaň gerçilerine ýerine getirilmeli. Umuman bu fergi saatlikli gow fergi gelen sunat bilen gyklanýan adamlara, jahan kestelere, fiýakatçylara gelende Türkmeniň milli däpdestury görnýär bärde. Türkmeniň adaty görnýär, Türkmeniň taryhy görnýär, Türkmeniň medeniýeti, sunaty, milli mirasy, ähleti şu sergide aýan bolýar. Belli sunat öwrenji Pavel Popov şeýle diýip ýazýar öz kitabyna, ýagny matmuly şahy, beýik şahyryň Türkmeniň şahyry diýär. Öz döwrüne çekilen suraty bolmanlyr diýär. Gynançakda her hil portret görnüşinde de, miniatyura görnüşinde de, beýleki grafikada da hiç hil şekil galmanlyr. Şoň üçin şonuň şygyret dünýäsini öwrenip, ýagny goşgularyny, goşky tetrlerini içkin öwrenip suratkeşler şoň dörejiligini tanyş bolup, şoň obrazyny döretdi diýip, ýagny Ayhan Hajiýew barada ýa-da ýagny Ayhan Hajiýew ol matmuly Pragynyň ýaşan owatyna da Gerkez owatyna Gargalada ýerleşen ol ýere hem fiýakata gidýär, ýagny şol ýeriň ýaşaýjylary bilen gepleşýär, nähilrak kesipde bolupdyr, beýik şahyrymyz urundeşlikde bolup. Hem de goşky tetrleriniň üstü bilen, ýagny matmulynyň goşky tetrleri ol duran bir filosofiýa, duran bir umman akıl cümmüşi. Matmuly Praga ýaly şeýle akıl dana hem de şolar ýaly filosofiki ýazýan şahyr diňe bir Merkezi Aziýada däl, Ewraziýada da ýokdur. Bütün ýer şaryna da olar ýaly beýik şahyr entek duşandok ýadyra çenni. Şoň üçin türkmen halky boýsunmaly, begenmeli matmuly ýaly beýik şahyrynyň bardygyny şeýle biziň halkymyzy ýokary götürdi. Şol şygyret dünýäsinde matmulynyň gol ýazmalary hem milli gol ýazmalary institutymyzda ýerleşýär. Taryh institutu matmuly bilen bagly taryhy kitaplar ýerleşýär. Ol barada ýene ýüzlerçe ýyl alimler ýazar matmuly barada, onuň dörejiligi eden işi ol giden var umman durly ordan durly nokta nazardan hem onuň tarihim ýazarlar ol barada feljerlip analiz edilip goşgularynyň keýän entek ilmi işler dörediler, kandidatlyk, doktorski dissertasiýalar hem ýazarlar matmuly oýunçy matmuly Pragynyň 300 ýyllyk doglagyny gutly bolsun. Ähli türkmen halkymyzy gutlaýan şolar ýaly beýik şahyrynyň ýatlap hatirasyna şonuň şeýle toý dawraly geçirilýänligine gaty buýsanýar.